Crewd Accountability daşky gurşaw we adam hukuklary toporu täze hasabat bilen Türkmenistanyň zabun türme ulgamyna garanky giňeltmeleri we hukuk kemsitmelerini ünsü çekýär. Hasabat emeli hemra arkaly düşürilen suratlar bilen Türkmenistanyň Bellentki iki türmesiniň Türkmenistan şäherinden 15 kilometr töwere günnügürde ýerleşen Aktaş türmesiniň hem de Paytaht Aşgabatdan 50 kilometr töwere Demirgazykda Garagum çölüne ýerleşen Owudun döpe türmesiniň giňeýişini seljerýär. Şeride hasabat öňkü tutsaklaryň beren maglumatlary esasyna Türkmenistanyň jeda çärelerini ýerine ýetirji edaralaryna giňeýran hukuk kemsitmelerini, şol sany gynamalara, üzüňölüge we zor bilen ýitirim etmeleri ünsü çekýär. Hasabata görä emeli hemra suratlary binalaryň giňeldilýändigini subut edýär. Türme şertleri adam kärçiliksiz we zabun bolmagyna galýar. Gynamalar, urup ýençmeler, ýeterliksiz arastaçylyk gigiýene şertleri we beýleki yaramaz şertler dowam etdirilýär. Türkmenistanyň öz halkara borçnamalaryny isle Birleşen Milletler Guramasynda, isle Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk Guramasynda ýa-da halkara konwensiýalarda öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeýändigi onuň türme ulgamyna tutsaklary çemeleşmeler we türme guruluşlary jähetden seredilende açyk aýdyň äşär bolýar. Deyip Crewd Accountability toporunyň ýerine ýetirji müdiri Kate Waters aýdýar. Täze hasabatyň awtorlarynyň biri bolan Waters'a görä Türkmenistana adam hukuklarynyň gödek bozulmagy we oňa göz ýumulmagy ýurduň çäginden daşardaky giňişige de öz täsirini ýetirýär. Türkmenistanyň dowamly jedasyz goýulmagy beýleki awtoritar hökümetleriň öz awtoritar tejribelerini giňeltmeklerine mümkinçilik berýän giňişlik döredýär. Biz tutuş Ýewraziýada adam hukuklarynyň bozulýandygyna şaýat bolýarys. Türkmen rejiminiň wagşyçylyk tärlerinden beýleki ýerlerde hem peýdalanylýandygyny görýäris. Deyip Crewd Accountability toporunyň web sahypasy Waters'ın sözlerini getirýär. Türkmenistanyň jeda çärelerini ýerine ýetirji edaralarynyň binalarynyň giňeldilýän bolmak ähtimaly barada hasabat mundan ozal Türkmenistanyň dünýäde we Sowetde iň köp türme ýylat bolan ýurtlaryň hatyryna galýanlygy barada berilen halkara hasabatlara laýyk gelýär. Bu ýurtda her 100 000 adamdan 576 adam türmede saklanýar. Crewd Accountability Guramasynyň soňky hasabatyna laýyklykda 2010-njy ýylda Aktaş türmesine 1730 tutsagyň saklanylýanlygy çaklanýardy. Owudun döpe türmesiniň 2 koloniýasyna 2007-nji ýylda 1000 töwere beniniň saklanylýanlygy, 2008-nji ýylda bu türmede gurulan wagtdaýyn 3-nji koloniýada bolsa, ýene 400 tutsagyň saklanýanlygy çaklanýardy. Aktaşda hukuk goruýjy edaralaryň, şol sany Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, Içeri işler Ministrliginiň azatdykdan mahrum edilen öňki işgärler saklanýar. Owudun döpe türmesi özüniň zor bilen ýitirmedilen syýasy tutsaklary bilen bellentki boldy. Täze hasabata görä Aktaş türmesiniň ýylaty hususan 2004-2021-nji ýyllar aralygyny artypdyr. Emeli hemra suratlary degişi döwürde türme binalarynyň giňeldilendigini görkezýär. 2015-nji ýylda düşürilen emeli hemra suratlar bu türme ýanaşyk täze türme binasynyň, täze Aktaşyň guruluşyk işleriniň efesi ilerledilendigini görkezýär. Ýöne hasabaty görä köne Aktaş 2022-nji ýylyň ortalaryna çenli hinizem ulanışda galypdyr.